Yani terediň ha daşar urtlara geldiler. Köp de yaman türkmeniň wara. Özi bir 5 milyon bolan wara. Bir hikayet köp boldy. Yani haýsyny görseň nähili diýen. Pul üçin ýabarda edipdir, türmäge batylypdyr. İşlemäne gelipdir, soň plan ýerip gidipdir. O taýda da eýle bolupdyr, bir bilen söýdäşipdir, türmäge gidipdir. Aýaly näde diýseň Türkmenistanda, çagasy näde diýseň Türkmenistanda. Gara gözüni pitiresip çagajyklaryny pikir edip görüň ha bir özüňizi ýerine goýup görüň şolar ýazada. Sene daşar urtda bir ýerde türmede oturýarsyň, aýalyň çagaňam öz ýurdunda o taýda da krizis, gıtçylyk, onuň eklenji, onuň gaýgasy sen şu dört duvarın içinde wara göz kelläňi iýmeýäňmi sen? Yani şu derejä getirmelimi adamlary? Şoň özü ullokan gynançly waka. Pikir edip görüň sene eklenji etjekdik geldiň. Gelibem bir bolgutsuz zata sataşyp günäli ýa-da günäsiz tapady ýok. Yani şol taýda iş tapan bolsa-da öýünde bolardy, iň bolmanda izinden gelini baryp şoň gatnap alada ne derdi? Ona maýa bilen ok ýollar ýapyp berdi. Ýagdaýyny soraý bilen ok, ýa-da bilen ok, Daşary işler ministrligine baryp soraý bilen ok, näil ýagdaýda. Yani biraz bizim adamlarymyzdan gerek bir hili näilik diýen bir owly ýa gyzy ýa äri ýa ýollaşy türmäge girse bir hili näilik men düşünüp bilemok. Nädip öýde oturup bilýär arkaýyn. Hudaý saklasyn bolun. Şolar ýaly o dalmaýam ol ýene-ta çagat üçin iň bolmanda. Ya aýaly ba bolsa. Men bolsam ara şondan soň gorkup oturjak adam ýok, çykardym ekrana da diýerdim, geplerdim, basýanam bolsaňyz, asýanam bolsaňyz diýip. Ýöne näme üçin bu derece gorkakluk meni ara kelläme syganok. Bilemok, ýani biziň türkmen taryhymyzda da ma ýok. Bayram hanlar, Nurberdi hanlar, Gowuştanlar bular taryhlamyzda ýok, gorkakluk ýok. Bu derece. Yani näme Türkiýede köpset näme kriminal edip türmäge düşýärler-de. Diýmek kriminaldan gorkanoklar da kriminal etmekden, tutulmakdan. Yani Ýöne sen kriminal edip nime günüň bulandan bir gün olmanla şu gowy durmuş üçin görüş olmanla eden işin halk kadyryny biler, iň olmanla halk biler. Hiç kim bilmese de halk biler. Ya halk şeýle bir zat gatgo teresi vardır. Hemme de terede salyp oturandyr. Kim näme de etsin, kim näme diýse diýsin. Kim näme pokun asassyn. Bir etçe go çyt ýaljak şu halka gowluk etse de ýamanlyk etse de şonu biler. Şu şuwat bilmese de 5 ýyldan soň ay gaýtalarlar taparlar diýerler. Barana şu adam çykyp otýar. Bizine şu wagt diýem zokmy Nuruşka pahyrymyz biziň üçin görüşip duraw. Bir de bir zatlar düşünürjek bolup duraw anekdotlary bilen. Biz düşünmändir diýem zokmy şu wagt. Diýýärse. hawa. Şonu ýaly. Ol şu wagt düşünmedik adam soň düşünmet diýip zat ýok. Diýmek onu biz şu wagt görüşip durys. Belki netijesini 5 ýyl soň alar. Ýöne görüşmeli esasat. Yani çıkalgasam indiňe öňe ýöremek ýa-da däl, ýa-da ýol ýok. Bu türkmeniň ne ýa-da gaýdarlyk nemesi galmady. Giden ýaşlarymyz, giden adamlarymyz ýüzüni çykşa açyp çykş etdiler. Ona suwtnama üstüne suwtnama goýuşup zaryna doganymyz baran ha. Baş prokuraturadaky bolan parahorluklara üstüne açyp näçe $1000, $30,000 berip çykdym diýe. Ana şondan soň Mehmet Ýarif diýilýän haramzadany işden kopdurlar. Gatgo habar kopdurlar anha. Ana oppozisiýa näme başardy? Anha başarýa. Birden haramzadany iň bolmanda işinden aýyrdylar. Diýmek görüşmeli. Yani bir-birden azaltmalan bolsa şonuň görüşmeli. Men hemme prokuraturaň işleri elbetdir diýjek gel. Ýöne eger şoň içinde de bolup gören sıpıjurlyklary beýleki işgärler görüp şoňa pähselçilik bermeýän bolsa şolaram ýöne günäkär bolýar. Görüp duran ýerde-de eger pähselçilik bermeýän bolsa ýa Jinayet kodeksinde şeýle bir zat bar, şärik diýip bir zat bar. Deň şärik. Näme şu kemteki dur indi sizin prognozuňyz nähili? Haçan bir adamlar köçe çykar? Şu kemte gitse de. Men pikirimçe bara şu 2021-den geçmedim ka diýen men ara, aňryk geçmedim ka diýen.
bu gidişi bilen. Täbi şeýle bir zat ba, eee, ýani dollar 40 manata gelle. Men onu näil Ol. hasaplayan, Türkmenistanyň aýlyk ýagdaýyna seredýän-de. Aýlyk ýagdaý şu wagt, eger 40 manatdan hasaplasak, 100 dollaryň näçe bolýar? 20 milyon, ýagny 4000 manat bolýar da. 4000 manat aýlyk alýanam ýok, dogrymy? Indi bir mollum da adam bir 10 milyon alýan bolsa 50 dollar bolup galýar. Indi sen 50 dollar alýan ýurtda näme garaşýaňyz? Ýani men näme üçin dollary deňeýän? Ya dünýäniň ykdysadyýetini uğrun çözýän dollar, başga zat däl. Dollar çözýär hemme zady. Ýani hemme näil dollary çözülýär? Ya importlar, eksportlar, convertible pul dollarda, euroda. Yani sen men dollar maňa gyzykly däl, men dollar alamok diýme hakyň ýok. Ýa seniň geýän eşigiň, seniň satyn alýan daşurtdan hemme zadyň şol dollary satyn alynýar. O dollaram şu wagt seniň aýlygyňa deňeýän bolun 50 dollar. 50 dollar diýmek yaman gülkünç aýlyk bolýar. Diýmek 50 dollary hojalyk ýaşatyp bolanok hiç ýerde de. Ya hojalyk ýaşatyp bolanok ýani diňe har ikketseň hem ýeten okşol. Yani onun başka da seni adam kesellep dur. Onun başka çıktıcılar çıkıp dur. Türkmençilik seret bu sen aýtdyň 50 dollar aýlyk diýsen pensiýalaryny bilýänmi adamlar neçe pensiýa alýanmy? Indi men gowsunu aýtdym da, indi ýokary bahan Maks aýtdym da. Daje men gowsundan tutamdy da. Hani bolýa ol marketdaki işleýänler bar. Marketde işleýän satyjy gyzlar. Olar bar 500 manat aýlyk alýan eken 2,5 milyon bolýar, 3 milyon bolýar. Ýani hasaplasaňyz 10 dollar bolýar öýdän. 10 dollar Bir ýa- ýaşap ýörüň. 1,5 milyon Onu pensiýa alýanlar bar, 1,5 milyon pensiýa neçe dollar bolýar şonda? 1,5 milyon olsa 10 dolar diye tanok bolaya da o. 10 dollar. Bir halta un 2 milyon 2 milyon. Sen pikir et, bir halta un ýeten ýok bir adam pensiýasy. Yok men näme diýdim diýsene men pes ýagdaýdaklara bir bolun hatta ini näli ýokary kujaýyna mol törenem şol 10 milyon 12 milyon aýlyk alýar. Men şonu gözüňde tutdum. Hatta diýdim ki ingo aýlyk alýan adam nähile. Ingo aýlyk alýan hem 50 dolar aýlyk alýar şu wagt. Ondan men şoň üçin men şu wagt diagnostikam ykdysadyýet 50 dolar ingo aýlygymyz 50 dolara düşen bolsa onu bu ýagdaý uzağa çekmeýär. Sebäp diýsen intak ol gowaýlykdaky şol. Onun aşakda galany. Galan onun aşakda. Yani men gowaýlyk alym diýsen 50 dolar aýlyk alýan sen. 50-55 dolar aýlyk alýan. Diýmek onun aşakda galan bolsa onu men bu ýagdaý uzağa gitmez diýip hasaplaýan. Täze bundan 1 ýylyň 18 manat nemelerde gedýärdi dollar. Bu wagt 2 hissesi boldy. Ýa-da men özüm hem gözüme getirip bilemok Türkmenistanyň içiniň ýagdaýyny. Men özüm hem gözüme getirip bilemok. Täze tak hijimizem şu wagt göremzok. Onun wer ýol ýapak. Biz haçan barar görür, şonu göz ýetirer köp sada. Şonu gözümiz açylar. Ýöne men iň soň küçük gaýdan adam hökmünde men aýdyn şo taýda şo wagtdan gowluk ýokdy. Şo wagtdan. Inni onun 2 hissesi boldy. Tak işte men şoň üçin bu 2021-den aňar geçer öýdenmok. Mundan aňar geçse nähili bolar? Yani gadan bar nahar bişirýän gadanymyň hökümet ýykan ýerkänne şoňa ýetenne uju hökümet ýykylýar da köplenç. Şoň üçin şu wagt gadanyň içi boş gönege suwuýup näme diýin bir içine üç köşk zadatyp bolanok da şu wagtky ykdysadyýet alym güýjümiz bilen gadan ýani girdejimiz bilen. Yani bir kerpiç zawodda işleseňiz 40 manat pul alýaňyz. Pikir edip görüň. 30 manat da iş bolsa 40 manat bolupdyr da. Indi şol işem ýok diýe. Indi iň soňky iş da bir gara rahmet iş. 40 manat. Olam näçe bolýar hasaplasaňyz? Ýani ýanky diýänme bar ýa. 50 dollara gelýär şolam. Ya şoň üçin hasap edip görüň. Daşy ýok 40 manat bolsa 1 dollar 30 dollara gelýär. 30 dollara gelýär. Ýani ay bundan soň beslerini men işlejek gelem görüşjek diýen adamlaryň sany köpeldim ka diýende täze türkmeniň şeýle bir zady boldy da ola şekli ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok da gezdiler. Inni
ol eşekde dälini hemme eşege de ýetdi ol taýak. Şoň üçin meniň pikirimçe şu ýyldan agar geçmese gerek sebäbi iktisadiýet alarm berip oturýar-da, alarm ýani trwoga berip oturýar şu wagt iktisadiýetimiz aňarda. Şoň üçin men Şonuň şu üçin näme zady etdiler indi? Evet, şonuň üçin aýdyşyň ýalym bir zat gutardy. O Berdimuhammedowyň hiç ýerde awraýy galmady. İçinde de, durdun daşında da. Hiç kim ona pulan beren ok, karzan beren ok, hiç kim ara gatnaşygan zaklan ok. Indi näme etmeli? Indi Berdimuhammedowyň bir çykalgasy bar, o da adamları güýmemek üçin öz ogluny goýmaly, şonda adamlar biraz olsa da näme etdi da köşeşe da indi oglu geldi belkim ütger zat diýip adamlar ýene 1 ýyl, 2 ýyl belkim oňa serederler, ütgeşiklige serederler. Şonuň üçin o tiz ogluny goýup biraz adamlary köşeşdirjek bolýar. Başga çykalgasam galmady. oglu gelse bara, oglu gelse düzelerini garaşýan bolsa, şol olunun beter ýalňyşlyk bolýar. Şu wagtdan beter ýalňyşlyk bolýar şol. Sebäbi eşek eşekden galsa diýe gulawlam kes guýrugnam diýe-de. Ýani bul ondan beter eşek bolmasa şundan gowy eşek bolmajak hakykat. Ya Allah Ya dogry bu da ýa-ni öwrü diýerler, akyl berýärler. Oňa bir zat barda halkyň içinden çykmadyk adam, halkyň ýagdaýyny näme bilsin? Ya halkyň içinden çykmadyk adam, ozal eşretli durmuşda ýaşap, baran ýerine tyle hormat görüp gören adam, halky sylaman nirden bilsin? Nirden ya bilsin ol o adam? aýtjagyň dogry da ýöne bir halky şoňňal edip bir nime etjek bolýardy. Başka Biz çykalgasy onu ýok da. birem o vay Başka bir Gurban bolsa Gulü'nün Gurban Gulü'nün oyunu wa bolsa halkyň hem oyunu wadyr. Yani onu diýmek bu ýagdaýyňam näýelek boljagyny halky ýene düşündirip başlar. Eger şolar ýaly saýlaw etmeli diýen pikir bar bolsa ýa-da şu wagtdan adamlar pikirlenip başlasyn şonu ýa-da gürrüň edip başlasyn onu. Sebäp diýsem, Bağışlan çıkmalı bolýan. aha, bolýa bor Musa, Bolýan. bolýa. Mhm. Köp köp Bor sag bol. görüşürüz. Amerika salam. Ýaşy. Hello. dogry gorka da bar, agzybyrlyk ýok diýip bolan dogrudur da. Ayo Men- gorku var ni toror bu açyk düşen bolsa gorku balma yani itirer da diyor onun halkın. Ýok, gorku da bardyr adamda, agzybyrlyk hem ýokdur. Ýöne esasda näme bilimsizlik, adamlaryň düşünjesi ýok diýip pikir etýän käbir nemeleri. Esas problema şol mu kadar? Şeýle bir zat ba Feredin halk bir gezejik aýryp görkezmese da şu prezidenti halk hiç açanam öz syla hormatyny tapmaýar. Bu halk aýaga da galjak, halka kenay diýdirmese de bir prezident bir gezejik şu wagt diýendirler. Ey şular ýalyk mal ýa-da towa sapralla, şular ýaly bir goýun halky mara diýip gülýändirler motor käwat. Nämesten razy bolup oturan. Diýendirler öz arasynda. Niyazyp yüzümüze de aýtdy, ýygnakda mecliste goýun diýip şonda da adamlar näme şarpyk çalyp arkada Alkışladylar diýe. alkışladylar, ama başka näme gerek? Näme şoda, şoň üçin yani halk bir gezejik galyp aýaga alyp görkezmese syla hormatyny tapmaýar hiç açanam. Meniň pikirim şol. Ya dogry, Galanyň näl pikiri bar? tapawdy ýok. Çalışanda, prezident çalışanda hem ütkejek zat bolmaýar. Haçan halkyň özü çalışsa, onu özü ýykyp başga goýsa, onda düzelýär. Bolmasa özü näme düzelmeýär. Ya men şu taýda bir maslahat berjek hemmäňize. Aram dogan garnaşsaňyz bilen gepleşiň. Men şular ýaly diýip şolara ruhy gollaňyz berip dur. Men pikirimçe bara gatul täsiri bolar şu zatlar. Bu taýdaklara dogan garnaşsaňyz da bilýän kynçylykdyr, kösünçlükdir, gaýrat ediň, sabr ediň birazjyk diýip ýani meniň pikirimçe ýani şu Tomsa ýetmedim ka diýen ýa Tomsa ýetmän bir halkyň öýden bir näme çykarm ka diýen bilemok bolan. Galanam Allahyň özü gorusun, başga da gelip biljek erbet nemelerden, erbet wakalardan, hadisalardan türkmen Allahyň özü gorusun. Men herek ýa-da şular ýaly ýagşy dilegler etmelimi ka diýen her bir adam. Ýa-ni şu wagt türkmeniň öňünde bir neme dur da bir çalşyk diýen ýaly.
ütgödüp durmak diýeligmi, perestroika diýeligmi? Durdan şu halkyň öňünde şol zady hökmany aşmaly biz halk bolup. Çagadyk diýär. Stop humanitarian crisis in Turkmenistan. Şunu O Türkmenistan'ın özleri de o yukarıda duranların özleri de bir belanın üstünden var ya tiz. Ve iki tarafa da oynayacak oluyor. Hem Türkler oynayacak oluyor hem Rusya oynayacak oluyor. İkisinden biri dep koyuyorlar o. Bir gün olmasa bir gün. Marda bir goqurtdur da diýerler bolin bilen okçun mu yalan. Toşnamy. Şula bilýär diýsen. He. Şu marayını nemer diye adam nemer böyle yollu şu kuyu var şu nemer çapılyan. Ha. Ha o yol awatlaş işlerini tutýarlar ha o. Onun Ay ana. Şun zapravkan yaktılar diýär ha. Şun mu karay zapravkan yaktılar mı ka? Abi şu fereyt yüklen şun marda zapravkan yaktılar diýär. Ay yalandır ya, öz yanandır ya, neme olandır. Avariya zat dolandır. Ýöne maryň içinden bir habar bar. Da şowuz bilen niýe çärji aýaga aljak bolýarmyş diýen, lewap aýaga aljak bolýarmyş diýenim gürrüň bar, myş bar. Ay internet bir problema internet. Eger internet dürüst işlän bolsa Türkmeni dawna aýaga galdyrýardylar. Hawa. O galya aýaga bölek bolup galya da onun peýdasy ýok, emmes galmasa bir ýerde bolýa beýleklen habary ýok. Oňaldy. Eger internet işlese Bu nämänem videonam goýur internetden etip bolsa illeşsem onam görürsiňiz. Näme Allahjan näme türkmeniň özüne ananmagy netibesiň birinji bilen täbi özüne ananmaýan illeşsemiz kan. Ýagny inni şu ýoluň düzelmese inanmasa gowluk ýokdugyna inanmaly adamlar. Şundan başga ýoluň ýokdugyny çalışmakdan başga ýoluň ýokdugyna inanmaly. Başga da variant ýok. Ya käşke Gulýaly urt etdiler. Gulýaly ykdysadyýet gurnasadylar. Bizem şular ýalak isleglerde bolmasadyk da. Käşke bir ýaşy günni ýaşatsadylar, bizi şular ýalda şurtlarda kösemesediler, iş bersediler, ykdysadyýety, politikany dogry etsediler, bizem şular ýaly görüňler etmesedik diýen pikirde de men. Umytdykdan hoş geldiňiz, salam. Şowmyadalaňyz. Hudaýa şükür, siz näle? Ýaşy, Hudaýa şükür. Sizem gowmusyňyz? Hudaýa şükür. Türkmençilik bir sana anekdot etip beren sana. Aýdyp ber. Ýa bir arazy gülelim ýa arasynda. Şol bir daşary ýurdun prezidenti bilen bizim prezident uşupdyr diýesoň. O daşary ýurdun prezidenti soraýar diýesen, at çapýan, maşyn sürýän, goşka ýazýan, kitap ýazýan, aýdym aýtýan, wagt nerden tapýan? Mene prezident bolup ýurtda hiç wagtym ýok diýipdir. Gel bir 2 ay, 3 ay çalışyp görel diýipdir. Wezipeleri. Bolýa ikisi çalışypdyr diýesoň. Ýa-ni Türkmenistana baryp prezident bolupdyr diýip hiç kile iş ýok diýär. Her kim öz gününi görüp berdi. Hiç kim istat soranam, aýdanam diýesoň. Ýa-ni gelin diýen şolan tut gazyny kesin diýipdir. Türkmenler görelgen nämet dedi. Gazı kesipdirler diye Türkmenler onda da hiç kim soran yok diye odun yakıp taşarda nakar pişirip aylanıp bir diye hiç kim gazam soran yok diye neyme olduğunu deyip soran yok diye son gelin tokunu kesin bularım deyipdir. Tokunu kesin kanım belki neme derler deyip tokunu kesipdirler hem de yerden turup işe gittiler. Karanlıkçan son girip yattılar. Hiç kim tokam soran yok diye zadam soran yok diye ses çıkan yok diye son bugün toplattırdı mesela bir yere toplap maslahatta, halk maslahatında. Ertirden diyen birden asıp başlayacaksınız diyen. Şonda hem ses çıkanlıktan sonra bir yerinden turuptur.
O begenip o bire turdu. Bir zat açacak mı kadıysa? Yüpü özümüz getirelim ya özünüz berýäňiz mi diýip sorapdyr. Şoň ýaly belli yok. Aa. Yani şu anekdotlar var ya, yönü yerden çıkan ok. Şu anekdotlar bizim aslında özümüze avrayam der. Yani özümüzü yere sokkan anekdotlar bolun. Gıynansagam gülmeli bolýarsa hem ağlamaly, halymyza gülýärse. Ya onam Şu özümüz derece diýýäs. şu derece Baş bir ya ölü ýaly getdiňse dogrusyny aýtsak ölü ýaly. Bir näme diýse ha hem. Borny inni şu wagt ýaşlamady inni gijem bolsa hiçten gitçäşi diýipdirler ýöne. Şenidem şu türkmenleriň arasynda bir pikir bar da, men ýigrenýän pikirim bolam. Şu türkmen adam bolmaýa, türkmen adam bolmaýa, türkmen adam. Türkmen adam bolmaýa diýip sen ilki özüňi düzeltsen, ilki öz kelläňi düzeltsen, ýani sen dünýä gözüňe nähili açky taksaň, şolar ýaly görersiň. Gözüňe gara aýnak taksaň, gara görersiň, sara aýnak taksaň, sara görersiň. Diýmek seniň özüň ilki türkmeniň adam bolmagyny isleýän ok, özüň adam bolmagy isleýän ok. Yani adam bolmaýar diýip oturanyndan peýda ýok. Sen ilki özüňi düzelt, özüňden başla, soňam ýuwaş-ýuwaşdan gapdaňdakylardan başla. Ýöne doğru. şol nemäni men hayran galýanna türkmen adam bolmaýar. Bolmanam 30 ýylda gelen sistemany sen 2 günde üýtgetmersiň ha. Bir aň düşünje üýtgemek üçin şu çykyşlar edilip durmaly, şu gürrümler edilip durmaly. Ýok edenoklar türkmen adam bolmaz. Bolmaýan bolsa onu näme edeliň onu? Yani kösenmäge dowam edersiň de näme bar boljak. Sen näçe çalt özüň düzeltseň, başgasyny düzeltseň, daşary ýurtlarda gulba bolup görmersiň bolmanda. Doğru aýtjaň. Hazır napmer türkmenler duran olsa miting goýa protest var. Plan günü gidelim mi zat diýsen, näme jogap berýär olar? Ey biziň halk barmaýa, hiç kim barmaýa, biziň halk etmeýär diýär. Bar Sen özüň bar jogap. ilki. İlki Şonda özüň bar. näle? O Başgasynyň şo başga bir söýlen işiň bolmasyn da. yo bir soranda şoňa miting barmyş diýende men barjak diýip jogap beren okda hiç gaýsy. Hemmesi öz başyndan soňjak, öz günekär däl. Hmm. Siz Ruslan kesemez mi? Yok yok. Ha, yanlıştım. Kusura bakma. Sesiniz tanıdık geldi de. Yo bolup biler. Adam diýäniň ýa ýüzümeň de şol bilýär ýa sesi. Çok geliptir diyelim. Alalım mı yayına? Sen tanısan beni Umut görsen. Ha, o sesiniz tanıdık geldi o yüzden sordum. Tanısan görsen o. Kara şatlığı alsanızlar bu soruların bar sizlere aytıp gidin soruları ne berersiniz da. Sondan Prezident Berdimuhamedov neçe yıl oldu? 14 yıl oldu mu? Prezident olanına. Şu Türkmen halk için Türkmen yurduna eden işlerine 5 tasını sanap bersin da 5 tane 10 tasını mı? Her yılda bir iş eden bu hem halk için şonu bir sanap bersin da. Meňe firma giri bilmeýär onu olur ýaly mertlik ýok onu. Olur ýaly mertlik ýok ony gelýände de onu maskar etdiler ha. Yani başka efirlere giripdiler, ol meňe firma kany girmäne gaýrat çatmaz ýa ony geplese öz sözünde tutup durýar şoň üçin bilemok Ya şonu yani. Biyonu siz bilen gepleşmek istese ana siz bilen gepleşdireýin efire girse tapagy ýok. ya başına yapacak mı o sorulara cevap verip bilmez o. Türkmenistan'daki Tamam, içindeki peki. adamdan doğru Türkmenistan içindeki oturan adamdan bir soruğa cevap alıp bolyam. Telefonda gepleşdim. Cevap veren oklarım. Efire çıktı kim cevap veriyor Yo doğrusunu. aslında olanam goğulana yüreğine zat yoklay onu ýanyp gynansaňam oýnaýarlar da onu oýnaýar olan bir oýnatky bolup kesip görde bolmaz ýer o da olanam diýýäli bir gaharyň gelse kolej saat diýmejigem madyr bilýärmi? Yok Menem şonu diýetim bilýär Baykan'ın gaharyň gelse kızgynjak türküň çaýyny içdiýetim bilýär bolun. ya şonu Baykan'ın bir efirinde gördüm da şonu adamlar soru veriyor da studentlere $50 veriyorlar. Kaçan düzelýär? Yollar kaçan açylýar? Ya Aýtmasa onu da edip ýok falan kim okuma, ol. bunu edip falan okuma. Kim ol onun elinden iş gelýär. Ona soru verip başından aşırıyorlar da. Adam ýerine goýup bu ýalňyşýarlar da o. Ana Aleykümselam girecek diye bir umut biriň ruhsat berin. Haýtam bolsa. Umit ruhsat berjekmi?
Fark etmez, tamam. Ya ne be sen çıkarıver umid otursan. Ana belli. Alo. Selamun aleyküm. Aleyküm salam. Oradalarınız kabul olsun. Sağ olun. Tanrı'ya kalın. Şehif, seyret. Sevuşmen kirkleşmeler Seyrederdim hakkınızda olup. görünen ok dinleyen. Hı? Seyrederdim Yok, görünen ok dinleyen. yok. Şol min diýenim, yani seyret diýende senin aňyň, düşünjeň bärik seyretse bolýar, özüň hukman näle bolan. Öyle bir şertim var. Yani paýş söwünç zat bolsa efirden çykaryp görýändim, öňünden aýdýandım şoňa görä. Yo, sevince del, bolýar, mesele del. Yani menen bir şertim var. Şertiň aýdy ber, seň şertleň nähilkä? Şu suratı ayır başta. Ha, bu bir dronumy? O ayır. Bolýar, aýyraýyn. Sana Ha, Türkmenistan'ın içinde sen sana problemi olaýmasyn birden o. na problema yok yani ben halamok. Ha, O halam aydı. sen. O näme sowalyň var? Beriň hali soraň berilýän wagty başga kim näme diýe? Şatlyktан haýty birimizi dorup biljek diýe mysal üçin. Haýty birimizi dorup biljek diýene ýazyp durşdaýda bir illeşmez. Umyt Türkmen ýaňçyk giden oglan. Yani Näme sen misal üçin, düzürme näme? sen Siz misal näme üçin, näme? yok sen görüşýäň-de hökümetiň adyndan jan edýän bir yatman tölemä saat giýje şu wagt o taýda iken bolsa yatman alady diýen töleňi конечно töleňi medýandylar atelyň rasgodu diýdi. Kolojuň rasgodu diýdi käwat lüjük bitjigi ýansyň o töleňi edip duranlar onu ýana sen haýty birinde durjak diýär-de şey edip görüş. Endi dinlejigim. Birinciden men öz Men senden rasgodymy ulurak şatlyk jiň däl bagyşlasyň. Ay men seni tanamak şoň üçin. Tanamadyk sylamaz diýipdirler. Men seni uly. Birinciden men öz rasgodymy özüm edýän. Hiç kim maňa pul tölemeýär. Ol bir. İkinciden men özüm üçin özüm görüşýän. Üçüncüden men öz Özüň üçin watanymyň görüşýänmi şatlyk? Şu zatlar özüň üçin edýänmi? özüm üçin edýän. Näme üçin sebäp men watanymy söýýän. Biz näme ýigren, ýan bolduk munda. Dur ben de sonra Dingle bir mut, dinle ýekejimit. Sebäp bilenmi? Ul olup oň olmadyk diýilýär, ul olup oň olmadyk bolanda özüňizi oňurman. Naprimер, ýurdun içinde özüňizi oňuraňyz. Bilen iş Kim tapmany aýdýany? ýa-da Kim aýdýany? dinlesene bir gurlan Bolýar, wagtym bolýar. sen şerde ýen bir tertipligini görkezýän. Sebäp bir gurlanan wagty bir başda dinlemäni öwren. Dinlemäni öwrenip ondan soň gurla. Muhammed Peygamberimizem biriniň nemesine baranda Yo yalan zat aýtsaň durmaly. Ora ýöne yalan zat gepläp otursa durun täkdimal. Delil getirmeler bir zat diýende. Delil Men ona getirmän gurlaşak dinle bir mut. Da şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şolum aýdypdyr. Şo iblisiň ýanyna baran wagty diýdme diýip çok gurlandy. Şon dol ýalana maýdan bolsa, näme de maýdan bolsa, şon dol dinläpdir. Ondan soň boldum diýipdir. Ondan jogabyny aýdypdyr. Indi näme sowalyňyz bolsa, beriň problemasy başarabiligimden jogap bereýin. men sonra bilen sen Berdi Muhammedow goldaýan dogrudan şatlyk. Şol Berdi Muhammedow goldaýan bolsaň şu 14 ýylyň içindeki eden halk üçin, watan üçin eden 5 sany zadyny sanap bersen köpemdär 5 sanysyny. Näme zadyn meselem kenda edildi bizim ýurdumyzda. Halk üçin eden 5 sany zadyny aýtyp ber köpemdär 5 sany. Gaty kenda edildi. Bir giden okuw jaýlar guruldy, bir giden ýaşaýyş jaýlar guruldy, näçe iş orlary açyldy, halk üçin näçeli kömek edildi, halk üçin näçeli aladalar edildi. Oňalakda hiç bir ýurtda edilen ok. Elementar zat men size aýdaýyn.
Men şuna Türkmenabatda da yani gaşinsada mihmançylykda hem berde hem mihman bolýan hem netip bol ertidaş boldy ýöremek Allah ýol berse. Indi men dek düýnel öňün şörik ateli bir 3 tane mihman geldi. 3 tane mihman geldi, olaram ýa-ni talipler. Näil talipler? Daşa ýurtda okak gelen talipler. O hakykaty men size aýdyp berýän Ramazan aýynda çyn bolýar. Ýa-ni şu 3 tane talipden men sowal berdim. Siz nirden geldiňiz? Haýsy ýeriň talibi diýdim. Biz diýdi Özbegistanda Garagalpak diýen ýerde Mediçilçede okuduk diýdi. Ondan okuduk, okumydy gutarduk bolýan, şo birden karantin boldy diýdi, ýene nämetdi diýdi. Ondan günüňiz näet gördüňiz diýdim bolý. İki döwletiň gylalaşygyna görä diýdi, bizde diýdi, şo ýerde diýdi, täşi bärik ýurdumyza gelinçek diýdi. Ýyjegimizi, işjegimizi, ýatjak turjak nämemizi hemme dadymyza çeli mugut üpçün etdiler diýdi. Allama diýdim, ýok men allamokçynym diýdi. Hakykatdanam dogry aýdýanmy diýdim. Olam elbetde men dogry aýdýan diýdi. Ot ne şerde bilen uje hem hökümetiň şo taliplary edýän hereketi, taliplary edýän kömegi. Ýok şolar ýanyna köňe bolýar. Ýene şolar hakykatdan aýtdylar. Şol hökümet näme üçin häzir emeden ok? Şu daşa rurtdakylara şekli. Mysal üçin okuwçylar kösent berdi. Kim okuwçy? Vay, na Turçyada bir giden student kösent ber, Russiýada kösent ber, pullum daly bilem zok diýe, $50 konvertasiýa diýe. Yalandat konvertasiýa, yalandat kösenip o ýerde kösenmez ýaly hiç hili zat ýok. Birinciden, ikinciden men şo ýa baýhanyň gepleşiginde men gepleşik edemde. Men şo ýerde dem aýtdym bir orsetden bir student diýdim, talip oglan diýdim. Şo diýdim nädip galýar diýdim. Men daşa ýurtdy. Sen näme bolýandy men bilemok o ýerde göremok. Man hakykat aýdyp berdiydim. Onuň o man hakykat aýtdy. Biz näprimер olar online internetde hat ýazýarlar saýtyna zatna. Men ondan şoňa bir maslahat berdim de. Sen saýtda hat ýazma diýdim. Ben diýdim pismenli poçtasyna ýazdyym. Belki diýdim saýtda virus bardyr, ýene näme bardyr diýdim. Edir şoňkalar edip näprimер men size aýdýan şerde kim bawazy, talip bawazy ýene näme bawazy saýtlara hat ýazsyn. Sayt görünüşünde yankı neme poçtasyna kömek etme işini göreyin. Kömek edilýär. Onlar içinde kömek edilýär. Şatlyk bir daha sorajak men onu seret. Sen dogan garnaşyň bir bam mysal üçin go görüşýän dostum bardyr, dogrymy? Yani dostum dogan garnaşyň bardyr, dogry dämi? Şol bir zat diýse onlarmyň dostum sana bir zat diýse mysal üçin. Ya da doganyň ya eneň ataň ya da bir ýakyn garnaşyň bir zat diýse onlarmyň. Onlarla elbetde. Indi men dogan garnaşsam Türkmenistanyna enem atam ol bul bir zat aýtanda men şoňdan malmy ya saňynan malmy? Indi diňlejigim. Enem ataň Türkmenistanda dogan garnaşyň Türkmenistanda. Men sana öň aýtdym, men nomerymy açasan açyk dur. Men nomerymy berdiydim. Maňa jaň aýtdym diýdim, men liçni baryp diýdim, şo ýerde diýdim, men göreýin diýdim. Näme etdiň, näme edenok diýdim. Prosta bilýärmi? Men sizlere haýran galýan, indi ýurdun daşyny naklara. Ben kömek etjekmiş olara, en atamyda garnaşymyň mysal üçin un almak üçin oşura duran sen baryp alyp berjekmi daňdan altyda näme etjek şonu? Oňal zat ýok, janyňa döneýin. Dinle bir mut, dinle ýekejim mut. Men sana aýdaýyn. Bilýärmi, men sana şeýle bir zat bilen düşündireýin, ne bilýärmi? Näme hillek diýip düşündireýin. Bir gerek bir ýaşly otyr diýdi, bir deňiziň gyrasynda otyr diýdi. Deňizem de bir suwun gyrasynda daray otyr bolup, adam ýa alim, professor, güýçli adam diýe. Ona ýa otyr bolyn diýe, ýa kan ýanyna gelýär diýe, bir şähertleriň biri gelýär diýe. Siziň ala hedretiniz diýe, siziň merhemetliğiniz diýe, ustaz diýe, şoňa meňdeş gadym döwürden gelen bir rawaýat hem nakly görnüşinde. Sen ilimiň nähili derejedir? Sen bir dünýä garaýyşyň düşünjäň, şonu bize bir düşündirip beräýdi ýa bolý. Olam ýanky namaz okujak bolýar, tärit kılýan ýerde. Ýanky ýerde
serçe neme diýädäni düşündiginde sual ýadan ýankyn kelletini damdyryp gidýär. Ine men diýär ilmyň derejesi, ilmyň beýigi diýär. Men diýär serçe ne sana suud etdi diýär. Men näme üçin men diýjek bolýar? Häwi şu daşa ýurtdaky haramnadalaryň düşünjesi şu ýekeji damjy suwçada ýok. Diýjek bolýanym ine bilen Yo, sen şu an näçe taşarrufdaklary haramlada diýdiň ay dur ya taşarrufdaklary näçe haramlada diýdiň. Şatlyk näle gowum? Ýekeji mitdiňle bir atak bir mit. Dur şatlyk men talyp näle gowum? Ben aýdyp bolaýyn bir mit, aýdyp bolaýyn gurrun beri ondan soň. Bolýa sen aýdyp bolmasan dinlejek. Awa, ine daşa ýurtdakylaryň men hemmetine haramlada diýemok. Men aýtjak bolýanlarym ine şöyle bilenmi? Mysal üçin ýalňyşmaýan haramlada. Diýdiň sen şu an. dinle ýekeji hemmetine haramlada diýemok. Sen meni başga ýolda erçek bolmady. Hani dinle. Men diýjek bolýan, ýankylar ýalňyşmaýan adam ýok. Her kime ýalňyşy. Men hem ýalňyşdym durmuşda. Emme kime ýalňyşdy diýeri. Ýöne şonuň günäti geçilýär. Indi men diýjek bolýan şu ýurdun daşynda haýwan adamlar bar, käbir adamlar. Primерно özüne müsmin soka opozitsioner ýene nämedir zat diýip beren haýwan eşekler. Primерно bilen şolar bar, bilen şu ýurdun daşynda ýaşap öle bilen şolar pastaýan YouTube'da çykyş edýär, ýene näme diýär, näme üçin çykyş edýär. Men size sowalyna jogap berýär. Olaryň içýän ýa götübişýär. Näme götüýänsiň, näme içýänsiň? Şatlyk. Öňe gidýän, ösüp barýanny görüp Nerede ösýär? Şatlyk men dur şatlyk men ekonomikadan okuýan. Ekonomikadan Türkiýede okuýan. Türkmenistan kaçsy bir ýerde ösdi ekonomikada kaçan öňdeýdi otan? Nerede öňdeýdi otan? Ösüp dur öňe gidip sen hemme ýerde diýsen şatlyk sen hemme ýerde diýsen de bir tamarojny bilen çykarany bilen öňe gitmidi şatlyk. Ýok, sen dur şatlyk dur sen dinle. Ayt. Sen aýdýaňa watan dönükler zat diýäňa dogrymy? Ine watan dönükler. Ine men watanym üçin näle etjek bolýan? Dogry sen aýdasan hemme ýurtda hem kynçylyk göredem. Bar hemme ýurdam ýaman elbetde tarapy bar. 100% dogry. No men başga ýurtlardan görelde alyp öz ýurdumy östürjek bolupma politikasyny, ekonomikasyny zadyna. No sen gelesen de ýene maňa dönük diýsen. Dogrymy şatlyk? Men sana dönük diýdimmi? Emin diýdimmi? Dur, sen maňa men talyp bolanym üçin sen aýdasan talyplaram. Nim için sen meniň adymdan gapirsen talyplar ýaxşy okuýar. Nim için bizler çerez ay, kara çerez ay $50 çekmeli Western ýa kartam 250 TL beredi. Şatly 250 TL nime bilesenmi? Burada bir de faturaňam bolmady, bilesem şonu? Bana dollarda aýtmaýyn, sen lirasyna düşünmeýän. $50 kara, $50 Western'den çerez ay geledi. Çerez ay. Her aya gelen ok, bir ay gelýär, bir ay gelen ok, bir ay gelýär, bir ay gelen ok. Şonu Bizim dinle. Bizim kvartira pulumuz $500. $2,5 milyar hazır. Doğru mu? $500 olur. $500 indi anardan $50 gelýär, doğru mu? Biz näle $50 bilen kvartiramyzy berelim, iýje işçemizi alalım yoksa okulumuza defter, ruçka, kitap, on ýaly zatlar alalım? İşlesinmi, okusunmu? Yani seret bilim alma üçin adamın kellesinde aladası bolmaly. Yani eklenç aladası bolmaly. Adalet diýen, adalet diňle sana soňa. Sen ilki ekonomikada okuyan, howamy? Hawa ekonomikada okuman, Türkmenistanda hemme ekonomik tarapyndan bilemen, şatlyk. Bir de zat namaz transferat bilen, ýurtdaşyna satyp bilen soklar. Ýekejimin dinle, sen okandy, şumat sen okuwuňa gidende hökümet tarapdan gitdiňmi, ýa özüň ýöne çasny pul berip okuyanmy? Şatlyk, maňa gara, hökümet tarapdan gitdim, gitmedim emas. Hökümet maňa viza kart berdi, Western nime üçin açyp berdi onda? Rasman hökümet görmedi şu nime üçin maňa şu kartlary berdi? Yo, sen maňa sowalyma jogap ber. Sen hökümet tarapdan gidip okuyanmy ýa-da çasny ýöne özüň gidip okuyanmy? Şo soram. Men bolýa, men çasny okuyan, dogrymy? Şöne näme üçin men öz hakymy alyp bilemok. Ha, hökümet pul bermäne borçlymy? Hökümet nime üçin gerek onda maňa şatlyk?
Yo sen çasını okuyan dip sana hükümet pul vermeli mi? Hükümet ay конечно bermeli şartlık. Nim için? Sen Sen ne şartlık neçe yıl bilim aldın sen? Men kän yıl bilim aldım. Dinle sen çasını Sen okuyan kendi yıl bilim alan yoksa. Şartlık mağa gara çasını okama. Yöne hükümet men şele diyecek. Yöne hükümet ne için bana kart bilen Western'i ötürmeli şey ver. Kart açı berdi. Yo sen düşünmedin Onda aç vermesin bana şu kartı. Sen git özün oka, özün tap, özün oka desin. Yok. Yine Onu men ya soram. soramalar. Şartlığa beyle sorma. Şartlık men şeyle sorayım. Şartlık var mı? Men yo men Şeyle men düşünün. soğan ver oturayım. Men sana şeyle dat diyeyim. Meselem çasını okalyara çasını okanında. O açasın. O. Sen çasını okuyan, sen çasını okanda sen öz okuğunu öğren. Pulun çıkar okumala o yerde. Ha böyle onda şartlık. Ne için benim uyumdakilerin pullarını bana beren ok. Ne için bana limit koyar şartlık. Nerede var? Şartlık beren hükümet beren yok. Benim limitimi hükümet kısıyara. Kısı otur şu an. Ben okuma koyan o. Bana bilim almalı koyan o. Yekecim dinle. Beren ok değil, kısyamışsın değil. Sen şonu bana sudetteni, gitteni şu pasoystva var. Yüz tut. Pasoystva var. Hat yaz. Şartlık. Ben pasosta bardım pasosta ne diyebilir mi? Bizim işimizde başka yerden ekonomik ministerinden sonra ekonomik ministerin ne edip yürüyebilir mi şartlık? Maliye Ministri. Men o zatları sana açmayın böyle ama onların götünü sana açmayın böyle ama. Çünkü sen o zatlara girer de onun kelle yok sende. Seni prost ulanıp yürütler şartlık. Yanlış ya. Sen daş bilen Levab'ın arasında dinle atelde kalsan başka yere çıkıp ya halkın arasına çıksana git Gökbazar'a gitsene. Bir de Alman alsana. Git doların bakasını gör. Ben Git dinle. halk kança uçura duradı. Sen normal adam vatanı söyleyecek olsan dur indi sen vatanı söyleme desene. Ey dinlesene adam hem yerine bark gördüm. Sen dinle bilen yok amele. Sen bark gören yok şartlar. Ben uzuneri me de yani Remeden sağlas melanok Remeden ay neslen baringdan bara yalan söyleyen. Sen iki tane Müslümanlar var ya. Sen iki tane Müslümanlar yüzünden Türkmenistan ismiydi. Sen yalan geçen hayvanlar var. Ağzına sokma sen yalan. Sen eceniz kan donu sen eceniz bu toron çıkıyor. Seret şartlık. Karşı taraf. Seret şartlık. Dur. Bola şartlık bola. Men şeyle zadı biliyen. Karşı taraf cevap verip bilmeyen yerden de hükman sögünç ulan yandır. Çıkardın abi. Gitti abi. Şuna inanadı. Kanı akşam bile studentler akşam bir studentler yayına geçti ya ki. 68. Nasip olsa o beçene nasip olsa hiç balindi geldi o beçene ben tutturdum onu. Malik. Hello. Salam. Ya şunları go. WhatsApp ne molyaro? Yo bu bana cevap bana sorak bere cevabını ver bilen yok. Öz soraklarını özünün cevabını ver bilen yok. Yo вообще-то nämçe şoňa ardyňda aýdyp oturýarlar ben hiç bilmem bu. Ola prezident ben meseleňi söz berýänçim onu. Yo girip her gapında demezsin ben hem zadı bilip bilip ben hem zadı gül ösüp bilipmez. Kanı bana öse yerini korkarsın. Yo dursana ol näme 4 diýip bardan ben çykyp bilmem. O şo 4 diýip bar takla oturan adama nämçe ardyňda aýtdym men. Aywa, şu keyfam bolýar da seret pedaday değil. Seret hökümet bolmak diýmek ýani men mesal üçin aýdaly maşyn satjak bolýan, awtolog satjak bolýan, dogrymy? Ýani men gidip öz aramda alalaşyp alym satym edebilýän bolýan, erki gün mesele çyksa şonu kim çözmeli? Ýani eger hökümetiň natarusy diýip bir zat bolmasa şonu çözüp bolanok diýmek hökümet şo taýda gerek, dogrymy? Ya men bir yerine bir pul uğraşacak bolýan. Mesela için ol pulun sunmasy ulurak aýdaly 50.000 manat uğraşacak bolýan. Bir yerine berk göwerseň eltmege mümkin, eltmeligi mümkin. Men şoň üçin hökümetiň bankyny ulanýan dogry dämi? Sen diýen has anamdarak sen şol işi et diýäs. Şo taýyk bir yerine adamyny goý, iş ýerede otur, sistemaňy ýöret. Menem eden işim üçin hem komissionyň Allah'ym diýen. Men işime edip berdiň. Ýani tasdiklap ber, dogurlap ber men eden işim diýen, dogrymy? Ýani hökümet funksiyasy, döwlet diýen funksiýa ýani kızat etmeli, bar bolsa. Biz döwlet diýen funksiýaň
birinji etmeli işi şol. Ne pulu uğratıp konvertasiya işini edip berdur şu wagt Türkmenistan'dan ýa-da ne dollarma çalışıp berdur ne Western'dan viza kartdan onu Ha? edip berdur bunu edip berdur hiç zat edip beren ok onun döwlet diýen funksiýany ýitirdi ol ýitirdi ýani men etjek geldiğime nemen yok sen variantyň yok men ödäýmen sen Aynen döwlet benim. boldun. Ha. Aga men yine şatlık dönük dedi de ben şu dönükten gepine bir zaten karan şatlık iýme çöremiz bar, asmanımız bar, hat uruş yok. Şükür edip yaşaldı da. Doğru başka yurtlarda uruş zat vardır am bol otanam görüp ýürepmiz, analiz edip ýürepmiz, ekonomikasy hem kanda gidotan. No başka döwletlerin teknologiýasy bar, ılımlı adamlar bar, bilimli adamları bar. Bizler şo yurdu şolardan örnek alıp görelde alıp bizler öz yurdumyzdy şonda göterjek bolmuz. Indi burada kim dönük buladı? Şatlyk mı ya bizler mi? Yo Ya men onu talıp men ne işte fikir dostum on ýalak var ödüň aprawdasy etmek var hiç kim öňünde sen doğrusun da o näme men dönük däl ýene däl dagam var şu näme o ýerde bir onandyrmak sen var näme hökmançylygyň ýok da bilýärmi men dönük ya däl şu ýene däl ya şu sen var içiňdäki näme etýän var şu wagtky gurrugnaň aýdyp dura şu dönüklük eden oklukmy O birine bir düşündirmek borcumuz ýokla bizim öz borcumuz ýüregimizde ýok da laýyk arassa öz etýän işimizi gepleýän sözümüz bilýäs. Watan sevmek bolsa wara biz o şyhyflarlardan has beter söýýäs biz watanymyzy. O oňuly ýaşmana degen. benim şonu diyecek Watan dönükleri ýurdun daşynda bolmaýar, ýurdun içinde bolýar. Hava o politikada ikinci maskasını giyip her zat halka çürküp bir sorağa cevap verebilen o ne cevap versin ben her bir zat ne şu ösotan diken taraftan ösotan kaç taraftan ösotan Atgüçeni bir çok Bugün var prezidentin düýün kumda ýa şu halk maslahatyna barap Gurbanguly Berdimuhammedow saýlaýanlyp özüň saýlap oturar oňa näme diýmer konstitusiýaň var düzgünli bozup otur prezident halyna. Onsoň näme siziň üstüňize halk bolsaňyz da siziň üstüňize meýdan etdim etýänim şu diýip näme otur. Ana diýjek bolsa bar şatdygam şoňa diýsin. Gepi söz var näme satýan bolsa şoňa. Göç satýan bolsa. Yo aýtdym men. Ateriniň tölegeýi fitçeti ýemmedi şolardan da o diýbilmedi. It eýesini ýarmaya da it başkasyny ýarmak üçin öwrediler. Şatlyk 10 ýaly zatlar. Şatlyk 10 ýaly zatlara goşanoklar şatlyk ulanýarlar gowy edip. Ulanyp atarjaklar onu. 10 ýaly zatlara şatlyk. 10 ýaly zatlara girmek üçin şatlykda uly bir kelle gerek, uly bir bilim gerek. 10 ýaly zat. Alo, sagal mesle etýärler, sagalyň mesle wagtlaýyn bolýandyr ona unutma. Akşamkı da diýer 2 sany samsygy tapdyr. Ay men olara ızarlaşdyrdım. Olar bilen görüňdeşlik geçer. O bir gepi çatyp geple bilen ýoklar. Student bolmasa özleri student. Hayran galýanam muny ýa studentlere var. Gördüm neme diýe ol studentin biri gowy jogap berdi ýa-ni kim nämese özüne derdi da ol şatlyň özüne değişdi da. Kim nämese eder özüne de oturda oğlum. Ya bir ara watan düzetjek bolmaň aradasynda biz näme üçin sesimizi çykarýas? Daşarutda bir türkmen raýatymyz ölüpdir diýsek bara öz dogonumuz, öz uyamyz aradan çykan ýaly gynanýas. Şoň üçin hem şoňa duýgudaşlyk hökmünde gynanjymyzdan bildirýäs. Şu zatlaryň inni durmalylygyny, inni besedilmeligini pikir edibem şu zatlary gurrun edýäs. Şu zatlar inni agdamaly, gepleşmeliýäs biz. Ya bu mesele Ýeregiç dymmak bilen nowato bize de gelýär. Dymsaň saňa gelýär. Indi sapat senem şo benneden sen näme tapadyň waki? Senem keselleýän, senem adam. Ýene pulsuz galýanam sen. Öýüňe gidilmeýänam sen. Ben sesini çykarmasaň özüňe geljegini görüp dursun nowato. Şoň üçin hem şu wagtdan sesini çykarýan, diýýän, ýurdu ötmelýän, her bir raýat beýdip kösenip ýaşamalýan. Diňe o Konstantiýaň da var näme. Şu ýerde var sözüm var ýani bagışla. Şu var ana biziň enatalanmaz, kakalanmaz we zatlar we şolar bilen hem habarlaşýan hiç bir
içinde var ne revolüsyon saznanı diýen duygu ýokdur. Onu soň bulanma ullu kan erbetlikleri eltip biljek zatlar. Onu soň şu ýerde bir dostum bar, habarlaşýarda öý bilen. Kaka näl gowum ýagdaýlarda atdyp sory. Ey oglum bärde de hemme zat gymmat. Men aýdy ýollar asylsa Türkiýe'ge daýmasam diýip atdy. Onu soň galanna da düşünübermeli ene talamda. Onu soň bu işler ne bizim var ene talamda garaşdyga bağışlardan bolýan. Niherane budet. Yollar aşsalar içinde Emma adam galanok. hawa emma ödümüz var ödümizden bilip çıkarak edestek ana sonra burada atlar bolur. Onun için hem agdyberlik gerek, zayıfness gerek, birek düşünmek, empatiya gerek. Ey agdy biriktirmeler gepin tümök gerek. O yoş birigiriz. Ahlimizde bir soňunda bir tatda Yo, bolar inşallah nasip bolsa. Häzir var aralarymızda neme var? Doyuklar var, ağaçlar amba, her hilek däş barmak teň bolmaýşy, onu soň häzirki doýgunlar şad horramçylyk etýärler Instagramlaryna, hemme gowy ýene käbirler prezident atamsan diýip öňkü prezident häzirki var ýüzlerine seýilşip oturanlar, amma ana şol ýallar am bir kellesiniň var kulçit bolmasy gerek da onu soň. Olar ama kynçylyk öretjekler. Olar hem soň düşünüp başlarlar nasip bolsa. Hey soň düşünjek bolsa ýaman giç bolýar. Näme bu var näýdi? Şu ýerde var bir hilap görmäň ol garajdan urşuna da var eltip biljek zatlar da men aýtjak bolýan. Sebäbi her sene özüniň bähwitçikleri var, şu wagtky prezidentiň oturanlygy var, sebäpli bähwitler bardyr. Köp sigrenýän ramon sırawna var. Näde aýraýyn diýen ýokdur. Atalar hasap etýärler şonun soň. Doğru. Aýtjak bolýanym. Käbirleri ýazyp durar, can atam doglan gürüň dep. Tobe bile. Yo öz ataňa şey diýip ýazýan, öz ataňa şey patiraýan diýip soradyň gelýär. De geçen ýyl Ahmet Meret hem şey Instagram'da paýlaşýardy. On menem fuck finger uğrattım ama bolin ölüne adam bir syýla diýip Instagram'da storiesinde var men paýlaşýar ýerde. Şu näme var akıl veriň da diýip öz patbiçiklerini ýüzlenip menem bar şu suraty screenshot edip öz storiesinde paýlaş menem atpet getdi. Maňa ýazanlar boldy sebäp zady ýöne arasynda gollaýarlar. Ey malades goňgordyň da. Ana şol ýaly важный. Şonyal важный var personalar şey dip dursa onu soňra manipulasiýa etýärler. Gözlerini var baglaýarlar onu şey dip halkymyzdan gözlükler bolup galýar şol deýuslar sebäpli onu soň Şonyal ýagdaýlarda halk bolup bar. Belki anket edýäne 80% islenok. Gurbanul gitsinmi diýip anket edýär solun ýani 80% diýmek bar. Aslında ol 90% ol. Yani şu taýda bir ýene bir 10% bar. Gorkusundan goşulýanlar, gorkusundan ýok diýenler bardyr. Ýöne 80% diýmek 90 diýmek şu taýda bir 5% belki de şu hökümetiň ganyny çyp şoň hazynan boşadyp oturan hökümetiň üstü bilen ýaşap ýörenler barda. Ana şolar aslında gelip şu taýda söýýänler hem ýazýanlar hem diýýänler hem ýön bolmasa bara juda bir zaýalanan bolmadyk bolsa da beýdip neme garşy çykmaýar. Şu wagt halkyň diýen tesine ýani ine şu wagt siz hemmemiz birek aktivistler bolup tanyşyp şey diýip ýörse. Aklyň ýoly bir. Sen saňa da şol dogry gelen ok şu zatlar bize de dogry gelen ok. Diýmek, ýani aklyň ýoly bir bolsa Türkmenistanyň içindäkilerem düşünüp otur ýöne. Öňe aýtdym da adatlyk ýok ýerine, söz adatlygyň ýok ýerine adamlar öz hakykly pikirini aýdyp bilen ok. Şoň üçin men diýär, mysal berýär, men niýe taksa minnimde soradym bolýan şey diýdi, beýdi. Maňa da häzir Türkmenistanyň içinde gezip gören ozam ýanky ýaly şeýleler gawas gelip bir sora görse menem şoňa görä jogap berin elbetde.
Ya maňa gerek Çünkü gel söz şu taýda. adatları yok. Söz adatlygy ýok, bir maňa şu wagt gerek gel. Maňa şu wagt bir işim bilen gidip barýandan bir aladam madyr, maňa gerek gel birine bir şu wagt düşündirjek bolup. Onuň niýetiniň ämedi uje belli zadyň. Sonra şundan. No adamlanmadın. O da mara harama o bizimkiler de. Na son ya da kwa kurrun etende tinga bir yakımsızlık gelen nokta bizimkiler şahtara köp şeylerden. Şagal yal birek bir kad yolda ya da detlerden son. Yo, onu adamlarımızdan görme, onu var sistemadan görmeli. Adamları şu dereceye getirdi mi? No. Var onu sistema Yo yürütü. son var Kuruldu da. son miyvesini aytjanna. Son getiren Ana miyvesi. hazır deydi ya sen talaptar sen dönük sen tat. Bolýar tat olsa Ya on dinle on diline kalsan hemme rahatsen. yo men men o bilen gürleşjek. Men o bilen her gün daň bilen men oňa ýazýan şatlygym näle gowumum her gün. O bilýär mele. Men onsuz ýaşap bilemok. Yok, ay oňa gep düşünürip bolmaýarly ol bu programmasy chipini var alyp format edip bolýan olsa format edip täze nemetmen onu kiçiliginden başga format goýulan kellesine bolun. Onun şol wepalyk diýenmidir. Ya soňam bir gep tapar ol menem şowa Windows şeýtýärden bolýar diýen. Vatanın var, şu halkın bilen vatanın bolýandyr o näme be halka var beýten bol. Geçen gede men bizim näme Türkmen aýallarmy Türkiýede kuntuçylyk edip bölýän edip ilkane märemet bu näme TikTok'a şey edip çıkarsa ondan YouTube'a ettirse ondan hem görgüler bir giden negatif komentarlar gelen sebeple o videoları utalit edip pasmadı bu näme görgüler var wapşa. Seret o gürleşen ol Azerbaycanca gürleşýär bilýärmi? Azerbaycan. Men Azerbaycandan diýer Türkmenistana geldim diýer. Allah olmasa normal hiç dile düşmedik olsa. Bugün var näme şeyle bir hile görmäň da näme şeyle köçede var dileçilige duran var oglan. Yüzüne ma yere salpa elin ter oturan oglan. Wiýja sürüp dur haýstyr anko onam şatly uğratýarlar. Ana şu oglan Türkmen oglan opozisiýa gepine gidip barna şu hala gelip ne pastor duan ne şahadat namaz var. Oho huýe woznaýdy. Niriň näme? Türkmen ne waýtdy da oşoňa. Ne çağıyalık var ne çağ kampanyasılar ne diyordu. Sen duydun ha 4 birini suud edip birini orkadıp şonu na umumy hemmede şeyle edip garalama kampanyasy da garalama yürütü garalama maksatly işem şolon on işem şol garalamak onsoň sonra sana men niýe raýat diýe ýöneköý diýe bir gepinde de nomuryny bermen baraýyn näme diýdi. Sen kim birinciden? Sen kimdiň? Görüle ne? Bir seresene. Yo. Mümkin değil. Bilmeyen vapse gepleşmek gerek. İtürer kervan eser de on yallar gitti gümüm çekti. Sunkun çeyne de vatken şey. Ha o. Ýöne men bir zady bilesim bilýär. Näme bolsa birden hökümetini adalyşyk bolup ya halk tarapyndan ayağa alıp birden ütköşme bolaýsa şu wagtky arkadaga şöhrat sensiz ýaşap bilen mukdiýandyr nämedir kara şu baýdymçylanma sunur işlerler. Yo dur ýaňy aýdyp geçdime grajdan urşy bolanyny olaň galana galya gitsegem gitdim. Ana şonu ýa. Daşar urda bir de. Öder 4 milyon halkymyz var bolsa şoňa da grajdan urşy var aşağıda. Intak nämeden boljagyny bir Hudaý bilir. Dogry garajdan urşy bolmaz halka ýaganlygy Yo. Gowustan beýdime meňe bara prognozum şon ýaly. Hökman bolaýmaly olar. Ýeli, hawa. Yok, garajdan urşy diýmek bar, näme diýsene, bir tarap bilen bir tarap urşýar diýmek. Yok, men garajdan urşyny şon ýa düşünýän. Ýani halk bilen raýatlanma ilki ödetlerini ýerler özleri. Hawa. Yok, öz arasynda urşmazmy kadiýet? Halkyň köp bölegi nägile? Halkyň köp bölegi nägile? Bir halk gaýansa galansoň
polisiýa tam organam hem men ara men pikirimçe halkyň garşysynda durmam diýen ýöne aeroportda min kaçmak bilen bolmka diýen. Täze geçen kitaplarym özünden gitdi gurrun çykanda şo ýegenler aeroportda ýetişipdirler da. Ondan o wagt akçany berdi we meclisiň başlygy ýok gitmäň ölenok ýaşap gör ýaşaýa saglygy oňa gidip oturmaň biderek saklapdyr ýegenler. Onam soň özüne gelip bir ikuniýal komada ýatypdyr da ýaşaly. Ondan şonu ýegenler arşykaýda edipdirmi menine gitjek bolamyzda göýermedi diýipdirmi. Allahan şu saparam eger şular ýaly bolsa gidip ýetişmesinler wara hiçse. Hasap bersinler halkyň öňünde. Ya gideyenler ne de onu var. Halk talep etse tutup berýärler ýurdundaşynda. Lukashenko var Belarusiýa halkyny ämetdi. Näçe tanak 180 näçe halk var, şoňa gol çekdi. Birden Lukashenko şu ýurdundaşyna haýsam bolsa o ýurda gaçyp gitse biz onu Belarus halkyna tutup berýäs diýip şertname baglaşylan. O gitjek ýerler ýok. Pikir etmäňler. Ayol Russiýa gidenler Russiýa arka çykarmy? Rossiyada var ýangy habarlar var, o kawatyň be Ukraina var, Putin, Rossiýa var, uruş taýýarlap berdi, goşun taýýarlap berdi. Uruş bolmaly ýa skor bilen. Ine şu gün Amerikanyň iki gemisi geldi. Putin bir zona öteden gemisini Türkiýanyň boğazynda durdurdy. Ukraina tarapy geçmene goýanok. Näme üçin näme sebepden? Çünkü Putin Ýewropaýa polny gaz обеспечить dedi ya. Şoň üçin Amerika zona keledi. Şo şuna gemlerini toktatyp dur. Sakla. O gazlar bolacak mı o? O gazlarım конечно bizenki, Kazakistanki, Özbekistanki hemmemizinki. Dur Sultan hoş geldin. Go gıdıklı teman kaçırdın ýaňy. Geç gitdi oğlum. Dostum gitti. Söýgülisi. O söýgül. Seýmeden o tog etdim da setdim onu ýa. Söýgül. Dostum diýär. Deret arkadaşyk şöhrat sözüne var indiden öýläp gelin üç gödeliň bir söz edip. Halka şöhrat. Arkadağa şolzat. Şolzat. Ola mı? Arkadağa şolzat. Arkadağa şolzat. Şolzat öz bilýärim. Düşüner özü. Yani ay Allah'cığım bu orada ol adamyna düz bolmagy bolun esasy Bilen mara neme goşdan şey özümizin sarmyzyň var adlygyna garamazdan hereketlenmeli arkaýyn hiç zatdan nemetmän heder etmän var arkaýyn öňe nemet bereli. Sebäbi haýys tarapdagymyz bar bildirerler näme elimizden o tarapyny belletmeli iň bolmany tarapyny biram şu taýdak aktivistleriň ýa diňläp oturan ýerleşýänmiziň hesinden etçe gaýşdym. Yani men şu hasaby gyska wagtda yani şu 2000'den geçirdimde yani görüşdiňiz bar hasabyňyz derä 2000'den geçse hökman ýüzüň açyp çykyş etmek däl edi bermeli açyp görüşü bermeli bir adam bir pikir ýeri gelende yani özüňki ýalňyşdyr gelýän mihmanlardan bu pikir alarsın ýeri gelende özüňkini aýdarsyň şeýdip bir ortak akyl tapmaly hemme kişinin duruşan yerini tapmaly. Elbette sebäbi mekteplerde muallimler mara öwreten mahaly muallim diňe öwretmär şu okuwçy mara şu muallima bir dagtar öwretip bilýär da öz hereketler bilen. O ýalňyşan yerinde de ýalňyşan yerinde de ötüş soramykluk ol aýtsak däl ýeri gelende o kiçelmek däl ol. Sebäbi netijede gowy niyet bilen çykan soň tapda öwrense bolýar öwreni bermeli. Ýöne her kim şeýdip gözünden göreşsin, başardygyndan paýlaşsynlar, başardygyndan zatlar etjek bolalım. Diňe birimiz, diňe mälik ýa-da diňe dostlukdan jygymiz bolmasyn, gaýrat ediň. Her kim bir zatlar etjek bolsun, her kim. Bir günüňizi boş geçirmek ýaman ziýan şol. Bir günümizi. Bir günü men ara bir videosuz goýsam, TikTok'a bir halka bir zat getirmesem, men şonu ziýan hasaplaýan özüm. Şoň üçin netijede oýanyşmak prosesem dowam etmeli, bilgilendirmek prosesem dowam etmeli.
adamları Türkmenistan'ın içi seyrediyorlar. Men bir videom var ha, 50 götürme Türkmenistan görüpdür, 47 götürmeden Türkiye var. Wow. Gatıgo Böyle ütkeşme bu. gatygo ütköşme, yani 50 götürme Türkmenistan ipyadlıgy, 47 götürme Türkiye ipyadlygy. Ya 10 min bolsa şoňa ýa 5 miňden ugragy Türkmenistan olup gidýär. Ya köp videolarymyzdan biziň 13 min, 17 min, 20 minlerde gedýär. Şoň üçin adamlar görüp durýar, bu näme berýär diýsene, tagan bilýän zatlar olaň. Ýöne esasy zat şu daşar ýurtda görüşip görün ýaşlamyň bardygyny görüp olaram batyrlanýarlar, ruhlanýarlar. Yani bizim olara güç berýär, olaram bize güç berýär. Şu wagt bir hili duýurdum, daşy we içi diýip iki bölünýär. Güç berýän bolsaňyz. Daşy we içi. Kinnäkiler bilen daşyň naklary indi bir-birine duşturmajak bolup jan edýärler. Şoň üçin hem ýollara ýatyp Ya o ýollar ýapýarlar, çarter reyt bilen alýarlar. Gara diýony şu bilip otýar. Yani howpun nemesini görüp otýar olaram. Görmese bu wagda açardylar. Howp baýny bir nemeň üstünden barýar, bu da ýöne şunu bir hile edip ýanky ýalyşy hifýalaryň üstü bilen agyny aratjak bolýar ýa-da birini düşürjek bolýarlar. Daşyndaky türkmenler öz arasynda biri düşürjek bolýarlar. Ana şolar ýaly oýunlara gelmek. Şolardan üns berip çyk. Esasy agdy birligimizi biz özümüz gurmalyda. Doğru. Ağam bakışlar dediň de ýa men bakışlar bilen bir iki sanasydan görleşdim de bakışlar näme diýe bilýärmi? Bizim yerdik ýöne elizimizde 3-4 tane adam var dedi. Ne delildi? Şunu ýaly etmä mecbur dedi. Çağalarımız var dedi. Benim çağalarım yetim östüresim gelen ok zat diye. Düşündür aydanları 1-2 sany boldy ağam. 1-2 sany. Aydos. Ha. Demem. Aydasın. Instagram'daki antitür yapmadı ama da. Oo. Bol. Düşündürüp aydallara 1-2 sany boldy ağam. Gato. Yok, tagan biz bilýäs, bu bagşylar şoň üçin seyret, birem çykyp bar daşyň naklara ses aýdýanlar. Söz aýdýanlar. Mene uramok bam. Yok. Aýtma. Kelle hiç diýen adam aýtmaýar ýa. Türkün halk bilen ýene şol adamlar gal ýa. Yani gurban ol gaç gidäýände de yegenler gaç gidäýände de şo samolyoda mini bilmejeni görüp oturýarken. Onuň ýurdumdan aýra düşmek bir ansatda adam däl o. Yani sen pulun bolsun, zadyň bolsun, ýurdumdan aýra düşmek ansatda däl. Pikir edýändirler. Daşyndaky aktivistler gorkýar diýip. Ýok, bizi ýurdumy taşlartmy? Ýo ýurdu bir ýerine amanet etmeýär tabii. Bararsam, görüşersem içinde de görüşür. Yani fikir etmesinler, yurt bir yerine gider, birinin adını da der, birini atarsan geçirip öz adını da geçiren o. Geçirtmeyesem ne tip olur. Ne molyan olsa şu tayda da görüşür. Basan geçen bu konuda. Geçirsek, yankıyalık var yağıtay bolaysa, şu yankıyalı notariusunu geçirdi aytak Türkmen adımız yere çalıyaz, tarihimizden yoktur, medeniyetimizden, beylikimizden. Tutuşluğuna. Yine bir zat soracaktı. Sonku havarlarını görün adamlar diye näme täzelik var o taýda dursulda. Häzir görjek apa. Ağam bir zat var da yine bizim tanayan bir oğlanımız vardı Darksan diýip bilýärmi ağam sen? Programist. Bilýän. Şol yetmeznere maňa bir zat diýipdir de bu Guga var ya yegerleri Guga. Şoň İstanbulda baýdağın üstünde oturup keyip edenleri var diýer. Men şoň videosunu ogurladym, tapyp aldım dedi. O programist bolan soň atelyň kamerasyndan alypdyr şonu bilýärmi agam? Şo deliller mende diýdi. Şo diýdikden sonra bir 2 saatyň içinde Darksan ýetdi bilýärmi agam? Näme bolup biler bu işin içinde? Men wara dogruýmasam şol ýaşydy wara, bir täherrak ses ýadyma düşýär. Yani gitti diýäniň akkauntlaryny aýranlarda özüni howpsuz ýagdaýa getirendir da dogry dämi? Yani men özümi goraýan ýene çıkıp gelenin dedi o. Özümü gorajakdyr. Bir zat bolan ýagdaýda hem dedi. Bollu hissat bolan näler? Hissat. Yok, näme diýsen ol
hopsuz ýagdaýa salan bolsa özüni şo taýda saklaýbersin, onuň içilemesi ýok. Esas zat ýani tutulup äkedilip ýa-da şonu ýaly gitmedik bolsa ýani onça. Bolmanın bu işte var, diňe gazer gitmeler, maşyn uly sürseňem şeýle, ýeri gelende tormoza basmaly, sen ýeri gelende skoruň çalışmaly, sen ýeri gelende durmaly. Ol ýöne bahy gidip bolany o emma. Menem var hiç şeyde şu orada aynı var hiç git çıkacak geldim bol borlaydı. Şekise yapol diye. Oraydı. Как раз içe doğdum. Ýöne dünkü nämäni görüşüňiz ýaly menim bu ýaňy şu efir açmakam watany birazjyk dinledim bolun. Ay favor edip soňra çen dinläm bolan oklay 2 saatlyk bir watan habarlara ken dünkü bolun. Ýani bir özara nemeden bolupdyr da meclisiň nemeti bilen ýokarky palata bilen birlikde neme geçiren bolupdyr, ýygnak geçiren bolupdyr da deputatlar saýlan bolup mandatynyň başlygyny saýlan bolýarmy, mandatyny topargu saýlan bolýarmy. Onuň özçe spektakl oýnap otyrdy da, elinden tüýlüğünü galdyran bolup, gollaýanlar gallasyn, gallar ýa. Watan habarlarına o Ruç kolu ýazýanlara hiç tıkadık kıllar şu ýerdäki gurlaýan dikler gadyk var meňçe. Görgül var. Ýatan okma. Mal işlemden ber şol adam burlaýar o. Ölmedim ay diýdir. Ýaka bot. Prezident ederegem mal şol gurlaýar otyr, beýleklere ederegem. Hemme da şol gurlaýar. Sebäbi bilýän prezident galandan gepläp bilmeýän bar bilýärler-de, şu dikler gepletýärler da. O iki söz satynça var, 3 dagada çekjek watan habarlar diýip. O prezident nemem Fransuzca ýaplaýan olaýmyň, o bir de türkmençe öwrüp berýän olaýmasyn o? Yo, man net pa wapşa. Agdyna hem nas ondan amma ne burnu tık näme diýdi şoňa? Manka. Manka ýok, şoňa ýöri towr kesel bar şoňa näme? Minan gitmi näme? Ýok daý. Şoňa algyrda da. Burnu net örtdür. Neme üfleýän ederler da neme şeýle. Inni prezident şeýle bir zat bar, şol ýanky diýär, kim diýdi, sen diýdiň madalat şol oğluny goýup halkyň gözünde nöz ýigrenji bolýan, nöz gra çekiljekmişinde oğluny goýjakmyş. Şeýdi ben birazjyk halkda umyt görejekmiş. Mysal üçin goýularda näme bolar? Kokowun goýular, ondan goýulýan bolsa Hiç. özüňe derdim. Hiç zat Olaşek. Hiç zat. Olaşek oýda keşen näme tapady bar? Men gaýtam Serdar'a remim gelip başlady agam. Näme üçin bilýärmi? Ýurdy yediler, ekonomika polnu batty. Serdar Ählizadyň hasabyny, faturasyny Serdar ödejek de ýani. Düşünýärmi? Ay bilmedim bu işler näle boljak. Yo, halk var näýe galmaly, başga hiç ýer çykarga ýok. Şo. Minin git. Ayağa kalmalı. Ay men aytallar şu aytaçyn huwat etdi näme bandan ete. Ýan kaýtdan var video oňoýsaňam şo neme paýta var otlaýsynlar şo ýegenler hiç kim çykmaýar, hiç kim namys etmeýär şonu. Haly berde hawa berde ayallar bar da darksynyň aýdyşyna göre hazır ayallar bar, men sizin sonra özüňiz aýtjak onu gahtaýar we zatlar edipdir de şoň videosy mende bar dedi, men aldım şoň videosyny dedi. Bak. Alan olsa daýy uğradyp ondan gitmäýmeli olamar. Yok, onu dedi, onu gowy ýerde bolanjak dedi. Şoň üçin dedi hiç kime aýtma dedim. Menem siz bilen ýetenden soňra de nasip olsa tapylsa özüne düşündirjek onu. Adalet ýüzärli bilýärmi? Instagramda. Hawa bilýän. Saatly video taýýarlap tura ola. Konkretne görowlar. Taýýarlap berenler çykanlar.
Bu şatlan soň näle bolýar bilýärmi? Şatlan soň bu dwordaki çagalar bar, dwordaki 18-19 ýaşlaryň eline galýar bu eň soňunda. Ya o saatda ütmän ýerler. Egaty samsa adama. Ey, ya oňa da bir tarapdan düşünse bolýar ýa-ni bilýän. Oňa düşünse bolýar, beýleken nerden düşünje? O dayançmy kim? Oňa näle düşünmeli? Dayanç kime? Men goýdum abi, gören okmy? Ha o dayançmış o bir tane mollası mok biri. Ho. O takyasyn nebet bar narkomanlar opozisiýa gepine gidip özüni köçädiňdiler diýýär. O şu. Samdyk maýla, haýy samdyk özüni köçädiň garaýdylar. Ey vapşe. Murat Razakov konkretni jogabyny berdi şolan barsyna. TikTok'una moýmady beýleksinem. Hemmeden dağılattı. Şu videonu görüp oturdum ben hem onu da soň açtım. Konkret ne bu muzikler jana hareket etdi var. 18 plus adam. Çocuğum. Ullu barda detirliyordu. Kuvvetli. Ben ödüm olsam var 10 ýyl saklanmaz. Oglan var psikiyatrik taýdan var. Gatof da haçan diýsen. Doğru. Okuýasy. Ey bolýar ýöne teronu medeniýet diýilýän saklamaly belli bir derejede ilim. Yo medeniýet diýilýän zat näde? Amerikanlaryň var diline seret. İki sözüň biri, üç sözüň biri diýär. Fucking a lot. Fucking question. Näme? Ana şonu ýazdy. Näme bir şu var adam söýgünni şu alymlar aýtdy, şu adamlar söýgün makaly şol jandan sızdyryp hakykat aýtýandygyny anlatýanlar diýip bir ýerde ýazyp bardy. Şu hakykatdan bir şeýle adam söýýär şu jan teni bilen var şu hakykat var ise-de ýetirjek bolup söýgün ýa şu. Eger söýgün ýa bolsa. Onda şatlyk näme diýdi? Yo şatlyk o 5 mislen söýýär alo. Oňa näme diýip ýazdylar geçenki videom aşağında gören bolsaňyz. Şatlyk seni bir bu hanga maşyka gidýär diýip. Bu hanga maşyka gidýär diýip durur. Ýani iň soňunda şo bolýar görgüli bar. Iň soňunda kakaptyr maşyka kakaptyr bolýar görgüli. Iň soňunda şo bar ýa oňun. Täze oluny özü näme diýilýär. Ýani şol ýetirkun ütköşme bolsa, ütködük gurma bolsa da mundan kände de urunup bolýar. Kim seni gollady, kim seni sponsor etdi, kim sana şu zatlary. O zaman o zatlary açyp otursa bara giden adam saçylýar da şoň üçin onu kendi ýeri goýmaýar. Näme? Ha, elbetde diýer goýmaýar. O zatlar var sonra maka bolýarlar. O gaçar onun amanatyny tapşyryp bolsaň özleri daýmasyn. Towy tapşyryp. Bolýar näme? Git şol gitdi sagadan. Bolýar. Ketmeli goýmaly, täzeden ýamamaly, oňarmaly. Şu adalatdan birazjyk gyssaýdym, onu tek ketjek bolýan var, gyssasaň bilýän at kulçany berýärdi töp. Ýa-da. Bolýar, bu sapar. Bolýar. İçine dökýän kam diýän da bara giden söýüp da. Tamam dönük diýip gitdi. Ýa-da ýok men sana diýemok. Dönük diýemok men sana diýdim mi diýdi. Sen şahatlyga dil ýetirdiň azlan sen dönük. Sen watana dönüklük eden ok şahatlyga dönüklük etdiň patamyş. Dönük sen. Şahatlyga dil ýetirmän o dönük bolýar. Bolýar onda. Var ya sağ olun. Sağ olun. Malik görüşürüz. Sağ olun. Ya